Essalawmaleýkim dost. Waleýkim essalam. Gowmy Merdanjan ýagşymy? Şükür ýagşy, gowmy özüň? Buşlugaý dost, oglum mollaý. Tüweleme, ýaşy uzynja bolsun dost. Berligi bolsun. Hyzmat gulluk menlik, aýt dost. Merdanjan men-ä bir haýyş bilen geldim-aý. Şu ertir oguljygymy bannisadan çykarmaly-la, ony maşyn gözäp çykaraýaly diýýän-dä dost. Wah, Gürrüň ýok dost, mesele däl. Ýöne, Şatlygyň gowy maşyny bar-a, soňky Lexus-y bar-a. Şol has gowy bolaýmasa? Edermikäraý diýsek? Etmäni-ow, jan ýaly dostum-a. Göni baraly. Mesele bolmaz, daş. Ýör, min maşyna dost, ýör baraly. Gowumy dost? Arma. Dost, ine açar. Maňa maşynyňy ber dost. Ertir dostumyň bäbejigi boldy we şony çykarjaklaý bezäp çykýa. Ber-ow açaryňy. Maňa maşyn diýme. Maňa maşyn diýme. Dost, çynyň bilen diýýäňmi? Ýör dost. Dost-a tanadym.